Salam merhaba dostlar, dogunlar. Gowmya daýlaňyz. Men Hacı Muhammed Ataballiýew. Özüm Türkiýede ýaşaýan hem okaýan. Bu videony men öz kanalymda Jigimiň kanalyna görersiňiz. Jigim Seyit Muhammedcan şu wagt gullukda bolan sebäpli kanaly işletenok men işletýän. Neşip bolsa gullukdan gelenden soň bile oň bilen bile videolar düşüreriz. Allah öýlerse. Men özüm okudan işten daşary, okudan daşary kiçiräjik bir iş ýeri işletýän. Şoň bilen bolýan, şoň bilen meşgullanýan. Galan wagtam internet üsüle pul kazanma hakynda şolaň üstünde işläp oturýan. Şu wagtynda öz elimde 4-5 tane programmany işletip oturýan, barlap oturýan. Neşip bolsa o programmalarym ýakyn wagtdan içinde sizler bilen paýlaşyp, sizlere de peýdamyz bolar diýip pikir etdim. Şo programmalar hakynda näde pul kazanmagy, nälik ýagdaýda nälik ýagdaýda adam köp pul kazanýan ýagdaýyny şolary sizler bilen paýlaşyp, sizler bilen bile gazanarys neçip bolsa. Birin şu wagt şolar barlap, şolaň üstüne hakykatdan berenokmy? Gaty köp kişi berýär, alanlar tanayan alanlardan tanayanlamam ba. Ýöne özüm hem gözüm bilen göreýin. Ondan soň sizlere paýlaşaýyn diýdim. Neçip bolsa, onuň ýakyn günlerde geler videosy. Galanam vlog videolary, gyzyklyja getirenç videolary, bästeşik videolary ýa-da bolmasa da şu sizin isleýän şu videoyu düşür, şu videony göresim gelýän diýeniňiz bar bolsa kommentariýada belli etmäni unutmaň merhany ilişler. Şolar ýalak neçip bolsa sizler bilen gyzyklyja videolar paýlaşarys. İnternet bilen pul kazanmak hakynda da bir näçe videolar bar. Olara men size bir näçe ýollar bar. Olaram size neçip bolsa gözleşdirip, soraşdyryp özüm işläp oturýany jikmejik anany ýetenden soň onu sizler bilen paýlaşam. Ondan hem merhany ilişler kanalymda ada däl bolsa ada bolmany. Videoyu halan olsa videoyu beğen, like basmany. Kanalymyza abone bolmany unutmaň merhany ilişler. Bizi gollamany. Sizin hem isleýän videolaryny isleýän, öwrenesiň gelýän zatlaryň bar bolsa kanalymyza kommentariýa ýazyp bilersiňiz. Videomu gören üçin taňar herkesin özüňizde gowy jeserdin. Allaha emanet olun.